Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün gece yarımdan agdy diýmek 5-nji ýanwar 2026-njy ýyl. Ene täze ýylda gadam basyp, belki bütün halkymyza, döwletimize her bir oja, her bir maşgala, her bir şahsiýete düşünme ýyl bolsun. Men şonu arzu edýän öz halkymyza. Diýmek, han gelin onu kelebin ucun nirden çöşläp başlalyň. Geçen dekabr aýyny soňky hepden aýdypdym da, daşar ýurtda ya aýdaýl Amerikada nämeler bolup geçýänini ya Ukraina bilen näme baglanyşy bar ya Orsiýet bilen. Ene şo taýda Donald Trump Vladimir Zelenskiy bilen Putinin öňüne şolar ýaly teklifim däle talap goýupdy ya talapnama 28 punktdan ibaret. Ondan soň Ýewropa döwletleri öz aralaryny maslahatlaşyp onu 20 punkta getiripdiler. Soňra onu Washingtona uğratdylar. Aradan Moskwa uğratdylar. Moskwadan wekiller gitdi, Amerika, Ukrainadan gitdi wekiller Amerika. Zelenskiň özü bar gaýta Amerika o ýöne. So Donald Trump'ın eden talapy bar. Ýanky Rojdestvo diýen bayramçylygy bar, bilen täzeýil bayramçylyk. Ýanky bir dini bayramçylykda, ýanky İsa peýgamberin doglan güni. Ine şoňa bagyşlap, şoňa çeli meselen çurt kesip çözüň diýen tawşyryk beripdi. Ýöne görüşimiz ýaly mesele şu güni çeldim çözülenak, ýan bu ýanwaryň 5-i. Enne soňra näme boldy? Şol karalykda täzeýiliň öňýanyna Donald Trump ýanky ýene de şo Grenlandiýany öz ihtiýarlygyna ýa Amerikan golasyny almak barada ýene bir gede haýbatly çykyş etdik. Ýöne ony hedanýan halky ýa döwleti ýa hökümeti Donald Trump'a berneje görnüp duranlar. Olum häzire çelline howada sallanıp durýar, asylyp durdy diýsen bolýar. Ene täzeýle geçdik. Näme bar? Mene aýyň 3 bolýar da şuň 5 bolsa, aýyň 3-üne ýanky Amerikanyň harby goşullarynyň ýörüýte bölümi Venezuela'nın prezidenti Nicolas Maduroni goragasyny ýa tutsagasyny alyp gaçyryp Amerika getirdiler. Iň uly şu hepden ýa şu ýylyň ýa ýanwar aýynyň iň uly wakasy we maýsak gelişmän durma. Gelin ene şu waka biraz üns bereliň. Venezuela bir näçe 10 ýyllyklar bäri şol ýanky agdaryşyk bolandan soň bir hökümet beýleki geçdi. Beterinden beteri ýaly men soňky şol 2 dolandyryn diktatorlar bary daýdyp beren biri Hugo Chavez ol öldü mendan bir. Näçe ýyl boldy 20 ýyl golaý wagty innem şol ýanky Nicolas Maduro. Ine şolaň döwründe Venezuela ykdysadyady ýurtdaşlar gün-günden ýyl-ýyldan aşağı gaçyp milletin halkyň durmuşy bir böldüğini halaýa ýagdaýa geldi. Ýogsam Venezuela şol ýarasy baýlyklaryň hemmesini aýdyp oturman ýöne şol nebit goru wabatyna dünýäde iň ýokary derejede duran döwlet. Hatta Saudi Arabistanyň nebit goru Venezuela'nkydan az bolan, uz bolan näil men aýdyp beren. Häzir şol Venezuela'nın barlanan, ýanky ýerasy barlanan nebit baýlygy 303 milyard ýanky näme barrel aýdylýar da şu 303 milyard barrel barlanan nebiti var ýerasynda. Venezuela. 303 milyard diýmek näme bolýar ýurtdaşlar diýen ýygynyp oturan ýaly bagyşlarsyn.
303 milyard diýmek bir ummaty zat. Deňeşdirmek üçin bir nada aýdyp beren. Tereden ýa-ni Kaspiydeňde bar ýa bizim türkmençe Hazar diýip aýdýar. Şol Hazaryň ähli içindäki şol yer astyndäki barlanan ýa bar diýip hasap edilen nebit gory jemi 48 milyard barrel aýdylýar. 48 milyard şol 5 döwletiň arasyndan kime köprak kime azyrak paýlaşylýar da Orsiýet, Eýran, ýa-ni Azerbaýjan, Kazakystan, Türkmenistanyň arasynda. Ýöne eger şol Braziliýada, Venezueladaky başlan yer asty nebit gory bilen deňeşdirende Kaspy deňdi, hem de şoň töweregine 5 döwletiň şo Kaspydan alýan ýa almaly nebitiniň mösveri ine bary 48 milyard barrel. O taýda bolsa 303 milyard barrel aýdyldy. Diýmek, diňe şol Venezuelada Kaspy deňdäki ähli baýlykdan 6 esse köp nebit gory ene ýeriň astynda. Ene şo baýlyga da köp döwletler göz gözlerýär. Ozal başda şuny bir näçe 10 ýyllyklar ozal Amerikalılar işledýärdi şol ýemani. Nebit kampaniýalary. Ene şolaryň içinde kun bar hem içinde şol Venezuelada şol Chevron kampaniýasy. Başga da o ullukan ol dünýä belli meşhur kampaniýalar bar diýeni olar şol ýanky bundan bir 30-40 ýyl ozal şol döwlet agdarlyşy bolan täze gelen hökümetler şol çykaryp kowdular Amerikalylary. Ene ondan olan şol guran ýanky nebit çykarjy karhanalary, guruluşuklary, nebit buýskalary, işläp bejerji güýçler hemme şo taýda galy. Ýöne ana şu mahal Trump'yň sözü bilen aýtsak, iň soňky gezek şol ýemede Venezuelada şu Amerikalyň guran tehnologiýasyň remonty ýagny bejerişi işleri mundan 25 ýyl ozal ýagny 2000-nji ýylyň başynda 2000-nji ýylda boldy diýip aýdýar da 25 ýyl ýalsa. Şondan bäri olur eýem ulanmalyk derejesine barp etipdir. Şaýsepli könelsen karhanalar dolu güýjünde de ýa güýjünde de işläp bilenok. Meselem şol 90-97-nji ýylda bular 2,5 milyon barrel bir günde alýan bolsalar, indi şu günküsi 95-97 970 sonra reali başlan 970-980 min barrel çıkarılýar diýip diýmek 3 hesap boly pete düşükdir. Indi diýmek şolary täzeden bejermek üçin ýa şolary dogry güýjünü işletmek üçin şo nebit çykarýan ýemi karhanalary ýene-de petenden 3 ýa 4 ýyl wagt gerek. Olam şol dogry güýjünü işlärine de şol çykarylýan nebitiň mukdary dünýäde ähli öndürilýän nebit önümlerinin diňe 3 göterimli ýagny ýa-da 3% boljak onuň kendinden. Ýöne ol nebitim almak ansatdal sebäp ol nebitiň ýemesi goýy hem agyr, onu täzeden işläp, onu ýömetip, ýa-ni suwuklandyryp, onu bir topar emelerden geçirmeli proseslerden, ýa-ni himiki. Onu etmegem diňe kimde bar o tehnologiýaly Amerikanyň özünde bar, sebäp ol gaýtalap otyrdy, gaýtadan işläp otyrdylar da. Ondan Hytaýda bar. Aziýada da bir kerde bar diýip aýdylýar boldy. Diýmek, şol Amerikalılar häzir alyp haýryna işledi, ýene de o gymmaty agyr düşük ýöne şol 303 milyard barrel nebit bir wagt näçe 10 ýyllyklar öňümizde şolaryň hemmesine ýetjek nebit bardy aýdaly. Belki 100 ýyllyk bardyr, belki 200 ýyllyk ol 303 milyard barrel demek ol dillansat ummasyz deňizler ýeriň astynda. Ýöne şol Venezuelada bar enne näme boldy? Birer Madura'ny getirdiler. Onu ilkinji Nicolas Maduro ýüklenýän güne Amerikan tarapynyň diýýäni şol Venezueladan Amerika narkotrafik işläp dur. Ýani şo taýdan narkotik jisimlerini ýani deňiz üstü bilen başga ýollar bilen howadan uçurup Amerikaga getirip şo taýda
halky zäherleýärler. Ine birinji bildirilýän günä şol. Ikinciden ondan ýa-ni şu Trump'yň aýdyşyna görä ol biziň hemme zawod fabriklerimiz biziň işläp otur. Şertler boýunça işläp oturan toprağımızı elimizden basyp aldylar. Biziň şol öz mülkümüzi, öz malymyzy özümiz eýeli geçirdik diýip. O ne derecede o bir ýa-ni halkara kada kanulyna gabat gelýär, ol sorak aslynda ýöne mal şolonky bir gelen hökümetem onu konfiskasiýa edipdir da elinden alınan ýani o Amerikan firmalaryny çykyryp goýberýärler ýurtdan. Ol niýasyň döwründe ol daşary ýurt firmalaryň çykyp gidişýär. Ýöne o taýda olaň özleri çykyp gitdi. Bu taýda bolsa elinden alyrlar ähli mal mülküni şolon. Şol Madurana bir suud etjekler, eden jenaýatlar üçin, diktatorlyk üçin, näçe müňläp adam ölüpdir, o taýda türmelerde gynalipdir. Şu biziň türkmen durmuşymyz ýaly. Hem on suud etjekler, ikinciden hem olar aýdýar, biz häzir şu taýda Rusça sözü, ýa-ni внешне управление diýilýär. Türkmençe geçersek, daşky dolanlar. Biz şonu etjekdik. Daşyndan gözekçilik ya esewanlygy edýärler. O kim şo hökümetde işlemeli, şo emmesin barlak görýärler, taryhyny terjime galyny. Olsa biziň illüstrasiýa diýişimiz ýaly olan komşol ýoksa ol Ugo Chavez'den bäri gelýän adamlaryň döwletde, hökümetde häzir işläp oturýarlar. Indi olar nädip çetleşdirmeli, nä derejede çetleşdirmeli, daşyndan näçe bilermen ýa-ni spesialistler getirmeli, hünärmentler. Ol eýem ullakan sorak ýöne şonu şu wezipany häzir Amerika öz boýnuna alýar. Bu diýmek näme bolýar? Eger halkara kada kanunlaryny seretsek, bu diýbine ters gelýär. Halkara kada kanunlaryna hiç bir döwletiň oturan döwlet ýol başçysyny ogurlap äkidip başga bir ýurtda suud etmek bolanat. Egerde meselem aýdyly Ýewropa suudy ne kanun çykardy ýa karar kabul etdi. Vladimir Putin näşe edýän ýa edip oturan jenaýatlar üçin Gaga suudyny çekmeli ýa tawşyrmaly. Ine onu şol döwlet golçakan döwletler haýsy birine barsa ana tawşyrmagy ýa münasip ýa şol edilenine de ol döwlete sen şu näme üçin etdiň diýiljek deme ýok. Sebäp on edip oturan jenaýaty barada Gaga suudyna materiallar bar. Ine şonu şuna men yglan edilýär dünýä ýüzüne. Islenlik döwlet şonu saklap Gaga tapşyryp bilýär. Ýöne bir Nicolas Maduro boýunça on ýalyn tak netije ýok. Ýöne bir zat bar, oňa minus bir zat däl bir näçe zat bar. Şolaň esasy şol Venezuelan halky biz şu Madurony prezident dip biz saýlandak. Ya biziň saýlan prezidentimiz bar. Sebäp saýlawlar geçirilenini şol ýalan ýaşyryk gäme bir bülten oldurmak ýa şoňa meňzeş ýa basyş etmek ýa asmandan alınan saýlary ýazyp beni saýlanyny ýa ýeňdi dip. Birinji gezek saýlaw geçirilen Maduroň döwründe. Ine bilen o bir tutaryk bolup durdy. Bir kanun wezipen saklap otur, diktatorlygy belli. Näçe adamlar müňläp adam öldürilen o taýda türmelerde, ene biziň türmelerimiz bilen desseň, ene onu ne atyp almaly diýen soraga ene Amerika şonu birine üstagadyň gowamyny jogap tapypdyr. Ene Venezuelan halkyna soraw bardy şu taýda. Ene prezidentimiz ýa özüm prezident diýil atlandyrýan adamyny Amerikalılar tutup alyp gitdi, adam Amerikada suud etjekler. Siz şunu näme garaşyňyz bar diýsen, adamlaryň diýeni ýok, biz onu saýlamdagym, kim nämeden bolsa öz işi bize ol adam gerek gelýär. Aslynda hany köçelerde adamlar hany tan soýnap berler, eger seretseňiz Venezuelan kronikasyny. Indi şu taýda ikisany gapma garşylyk emele geldi. Bir tarapda ene halkara kada kanunlary ol ellerilmesi adam on çaresini yerli halk görmeli, görjek bolsa
ya Birleşen Milletler Guramasının üstü bilen ya Amnesty'nin üstü bilen ene çıkkınsa ýagdaý emele geldi. Birleşen Milletler Guramasy mesela Amerika ýu tutup bilýär ya Gaga suwduny neşetdir ýuridik normalan üstü bilen elbette ol saklanyp biler ýurduň içinde ya şol ýurduk şol wezipesini tawsyrýança biz senini şular ýaly agyrdan agyr sanksiýalary geri şu döwletiň garşysyna goýup halk şu meseleni çözýänçe size hiç tat ýok diýilen. Yani o zatlar edilmänsen bunu o ýagdan gyl sowrany alyp akitdiler. Bir tarapdan o gynandyrjy wakada Täp ol özüniň gitmejegi görnüp dur diktatorun. Han bizinkiler gidýärmi? Gelen marda gideni ýok. Ta şo taýdan aýagyny öňüne edip çykarýan çara şu ikili iki aýagy bilen şol häkimetden ýapyşyp otylar. Ýoksam konstitusiýada ýazyldy da. Aňry gitse iki möhletden köp saýlanmak bolanok. Özüm Türkmenistanyň kyzy şeýle, o beýleki döwletleriň kyzy şeýle alternativ kandidatury bolmaly. Bir näçe adam gatnaşmaly şol saýlaw. Haýsy birini bizde şu zatlar proseduralar ýerine ýetirildi. Ya haýsy ýerde halk öz isleýän adamsyň kandidat görkezip bilýär. İsleýän adam özüni görkezip bilmäge, şol talaş etmäge de haky bar. Eger bir saýlamagy borjy bolan garajdanynyň islenlik wezipe saýlanmagy da haky bardyr. Ýöne on hak söz hakyny bizde ýöreden atlar. Ine şoň ýaly Venezuelada da şöyle ýerde emele geldi. Ene biz şu marfatdyň öňünde dur. Men ozal bir näçe gede gaýtdym, ýurtdaşlar bir gün güýçliňki gowurga diýişliňki boldy dip. Indi kimiň eline ýaragy köp bolsa, kimiň eline atamda bomba bar bolsa, şol men güýçli men edenmeden, edibilenmeden dip meni şo döwre getirdi. Indi şol ikinji jahan uruşy gutorandan soň ya bizimkilerin atlanırsa ya Büyük Vatandaşlık uruşu gutorandan soň ya döredilen Birleşen Milletler Guramasy, beýlik halkara guramalar ya gol çekilen halkara dokumentlerin hiç birisi şunkun ýuridik güýjüne eýe däl. Sebäp Amerika şonu bozdy. İstese de şeýle, islemese de şeýle. Ýöne ol halkama diýe goý bozulsun, biz durmuşymyzy üýtgesek, bir gowluga tarap, ýagtylyga tarap gitsek bolýar. Goý Amerika bolsun ýa beýleki bolsun, ýanky bir girdilen daşky dolanyrşmy, bu näşe problemi. Ol belki 10 ýyllykdyr, 20 ýyllykdyr, ya bilemek 30 ýyllyk, 40 ýyllyk boljak. Ol halkyň özüne bagly bolup dur. Öz içinden nädip arastalanyp bilýär jemgyýet, nädip ýetişen nesiller okudyp bilýär. Olar ýygyna gelip öz watanyny konstitusiýa we kanunlara laýyklykda halkyna hyzmat edip bilýär we döwletine. Ol şoňa bagly boljakdy. Ýöne şu Maduro oturan bolsa hiç açanam şol şu taýda şu halkyň ağda aşağı yetecek gel. Sebäp o taýda ýam Orsiýadyň emeli bar, dol Orsiýa şu taýda öňkü Hugo Chávez hem gollap otyrdy. Bu Maduranyň şol öz öňrüýän hem ok ýaragynyň şolary satyp otyr. Halk aş ýöne olar, o ok ýarag satyn alýarlar. Ondan bir Venezuelanyň nebiti bar. Goý nebit diýip aýtdy, onu getirip soň ýolly beýleki öz nebitleri bilen ýa benzin önümleri bilen garşdyryp dünýä satyp oturan. Ama Russiýa ýanky yalan ýaşyryk flot diýse böyle ýanky nebit taşıyan tankerler bar. Şolary mene Venezueladan gelýän. Onuň Ýewropa satýarlar. Inni Russiýadyň bir tarapdan rüştesi özürli. Amerika'nın Orsiýada bermeýär. Ol Maduro'dan alýan mugut nebit gazyny o taýdan Amerikalardan alasy ýok. Şoň üçin bir tarapdan Putin'e de berilen ya beriljek bolýan jeza diýip düşünse de boljakdy. Ýöne ýene bir gezek beýlep geçýär. Şu edilen hereket ya amala aşyrylan harby operasiýa halkara kanunlaryna düýp beter garşy gelýär. Inni şu mahal öz pikirim aýdy. Eger ana sene Amerika memani Venezuela'ny basyp aldyk. Menem hana barp Taywan basyp aljak diýse Hytaýyň haky barmy ýokmy diýilen soragam ýerde çykýardy. Şeňmi? Ine şu halkara kanunlardan çykylsa
Ya bir taraf sonu bozsa, onun beýleki tarapy maýdy. Ene sende bar ýarag, mende de bar. Sende bar atomly bomba, mende de bar. Demek biz gün güýçlüňki gowurga diýişlik. Şoňa bize ýa bir döwürden mähergellik ýöne ýüze çykarylman ýördi bu mesele. Ene şu Maduran ýurtdan akydylmagi ýa Amerikada suud edilmegi ene şoňa suwutnama bolupdy. Ýöne şoň soňy näme bilen gutarýar? Onu da biz o savrlyk bilen garaşmamız zarur. Soňra görkezip bir işler nämeden näme bilen tamamlanjagyny. Ol näme günädip näme jezasy bar. Ondan näme işler ýüze çykýar. O taýda Maduro bilen gol çakşan bir topar ýanky ýarym legal ýarym legal däl döwletler, hökümetler ýaşalan guramalary bar. Milliardlap dolar, narko dolarmy ya nefte dolarmy sanasan sany köpürüp gidip barýar. Şunu ne Amerikan suudy ýüze çykaryp soňa maýdar. Garaşalyň görelýän ýöne şu taýda ýanam bir zat barda, indi şol geçen ýylyň ahyryna bolýar da 28-nji dekabrda Iranyň halky ýene de ayaga galdy. Häzir şuny çölüm dowam edýär, ýa bir hepde. Näme sebäpli? Sebäp ykdysady sebäp ilkinji nowatda. Ýanky yerli pulun realın hümmeti gaçdy, doların hümmeti ýokurlandy. Halka da onsoň şu real inflasiýa emele gelende o alýan aýlygym ýa gazanjam ýa bir harit almak ýa satyn almak o köýbi duruşuna aşak ýa ýere gaçýardy. Ene şu şulatlara ýol berdiňiz diýip halk köçere çykyp başlady. Aslında iyi diýany bular hemmesi diýen ýa çykyşlaryň ahyryny diýen zatlary halkyň ene şu mawlalar bolsa bizim günümüz hiç aşan düzelmez. Gün bolsun Hameneýi, gün bolsun şu hökümet ay näme biz gelin gyýda biz näme üçin başymyz çarap ýa börek gezmeli biz azad erkin ýaşajak diýip ene şol wagtlar bilen ozalan bardy näçe ýyllar boýy bular şol çykyş edip şol hak üçin göreşip gelýär Iranyň halky. Ene soň ene bular şol döwletiň ýa hökümetiň goşun bölümlerinin üstüne de çalış ettirip, bir topar yerde basış ettirip, menne var malumata göre 6 bilen 10 adam aralygynda adam öldürilipdir o taýda. Ondan sonra ýene bir howply olajak göredi. Biziň döwlet goňşymyzy Donald Trump aýtdy, Eranlara ýylan hökümetine. Eger şu protestantlara ýa şu çykyş edýän adamlara garşy ýara gollansaňyz, ýa şular öldürseňiz, öňkü edişleňiz ýa onda biz onu ýurdun içine goşum salarys diýdi. Ene demek ol dine Grenlandiya ýa Venezuela däl, enne Iranda da şular ýaly bolaýma gaty mümkin. Ýok. Eger ýara gollanmasa Iran hökümeti öz halkynyň garşysyna diýmek, Iranda da rewolýusiýa bolýar, oňa da garaşy bermeli. Ene taýagyň iki ucam howa Iranyň hökümeti üçin gaty agyrlykly bolup durdy. Şu gün ene eger Irana rejim çalyşsa diýmek, men pikir edýän Merkez Aziýadaky rejimler aňry geçse bir aýyň dowamyny olarym çalşylar. Sebäp çekip çıdardan has ağır ýagdaýda ýaşap otur. Isle Türkmenistan alsan, isle Kazakistan al. Ay beýleki döwletden haýsyn al täzig diýip, özbegi diýip. Hiç de diýdili durmuş ýok. Sebäp olan döwlet ýolbaşçylary Moskwa tarapdan ikrar edilen oturtma serdarlar ýa oturtma prezidentler. Şoň üçin biz häzir köp zada garaşmaly. Näme üçin men beýdi baýdýan? Sebäp Amerika gönü ortama bilen Xitay bilen owalan gapma garşy duran düşmançylyk hereketleri var. Soň orsiýet agyp dönüp durdy. Bular pikir etdi Amerikalar öz tarapymyza çekdi diýenip ýok. Putinim gönü Xitaýyň öňüne ýykyldy. Merkez Aziýa döwletlerinde şu Xitaýyň täsiri güýçlenip barýar. Onu özüňiz görýäňiz, bilýäňiz, onu aýdyp oturmagam gerekler.
Hıtay aňyrdan bärik ýemedi ýer bärden inni Orsiýet öňkü şol Merkez Aziýa döwletleri bar, Russiýanyň hem hatarına girýär. Olardan hem öýde alýar, hem Hıtaýy al senim gereňi diýip hödüreden ýaly terdi. Ene şeýdip öýde korsatyn saklap oty Putin. Başga hiç zat delbädi. Inni eger Amerika İran ortadan şular ýaly ýagdaýda rewolýusiýa bilen ýa başga ýola bilen İran täsirini aýyrsa diýmek Merkez Aziýada hökman ýagdaýda ütköşüklik ýa-da döwlet agdarşyklar hökman bolar. Sebäp halklar ýadady. Ol sen terhedi ýapyp, o wiýdany ýatyryp, o pasportuny uzaltman, ya yeni bir zat o zatly bilen näçe ýaşar döwletler ýa hökümetler esasanym bizinki. Olum saly suwusyna şumar ýurtdaşlar. Şonuň üçin dünýä indi daralyp kezebeti daraly diýe türkmençeler ene şoňa geldi bular. Indi teredin ýanky şol aýtdyk da daşky dolanýardy. Daşky dolanýar bir täzelik hem däl ýurtdaşlar. Indi soňky sanaýlaryň ene şol atşanna Mikhail Saakashvili geldi, häkimet başyna geldi Gruziýada. Şonna şol on men korrupsiýa garşysyna görüşjek diýip aýdyp. Şonu sen üpçünetsen, onu sen hökümetde işleyen ýa işlejek adamlar aylyk güllügini biz töleýäsip Amerikan hökümeti karar kabul etdi. Mikhail Saakashvili wezipeden gidýänçe şol Gruziýa hökümetiniň hemme çykdyjytyny aýlygyny güllügini bardadyny ene Amerika төлedi. Ýöne Mikhail Saakashvili öz diýen sözüne durdy. Gruziýada korrupsiýa diýilen ýok edildi. Bir para hor galmady. Hemmejigi hana wezipesinden gitdi, ýa-da ýoksa eser döwründen bäri şol korrupsiýanyň ösen ýeri ýa respublikasyny Gruziýada. Oňa müňlerçe ene mysal bar getirjek bolsak, ýöne efir wagtyňda alyp oturmaýyn. Ýöne ol hakykatdan hem şeýledi. Ol diňe korrupsiýa näl? Ol jenaýatam ýok etdi. Saakashvili. Bilýän bolsaňyz şol ol eser döwründen bäri gelýän türme düzgünleri bar. Şolaň Wordakon idi. O Smatryaşy diýdi. Ya ýene miri şolar ýaly şolom şol ýa jenaýat dünýäsini dolandyrýarlar. 90 götermeniň milleti Gruzin. Ya Gruzin di. Şolaň haýsy bir Gruziýa gelen bolsa ýa Gruziýa ýaşan bolsa ýa şu saýsy hep bilen düşdi. Mikhail Saakashvili şolaň hemmejini suud edip jezasyny berip türmede saklady. Diňe şol Orsiýetde galanlar bar, sebäp olary da gerek, ýa-ni şolar ýa kriminal, olar döwletiň özü kriminal Orsiýetde. Kanun dolandyran, kriminal dolandyrýar. Şoň üçin özüninkini aýdyp Türkmenistan dolandyrýan ene jenaýatkar topar diýip. Ýöne Gruziýanklary hemmesi şu Wordakolary Saakashvili ýok etdi. Diýmek şol ene şu daşky dolanýarsyn bir görnüşi. Ol öýler gelip dolandyran atdy Mikhail Saakashvili. Ananlar sen şunu boyun alýan bolsaň, mesen ýerini ýetirýän bolsaň her ay, her 3 aýdan, her 5 aýdan, 6 aýdan bir ýyl sen hasabadyny beripdiň da alan pullum nira harjatdyň. Näme işler bitirdin? O taýda da situasiýany monitor edip oturan, ýagny ýerlap oturan Amerikan beýle halkary guramalyň ofislary bar, ýagny adamlary bar. Ine ol bir görnüşi. Emma Venezuela nädip dolandyrjak bular Amerikalılar? Men onu bilemek. Aýdyşlaryna görä şol Trump'ın ýanyna ýollaşlarynyň biri şotady. Umumy ýol başçylygy alyp barmaly. Onsoň ortaýda Venezuela'nın öz halkynyň wekiller, islenik wezipede premier minister mi ýa minister özleri dolandyrýar, ýöne Amerikalyň gözegçiligini asyn. Näçe ýyl boljak belli däl. Ýöne o yer astynaky 3 ýanky milyard barrel neft gözegini tutanda olar ýurdu ýygyny şol doğrulugyny, lükgölügini Venezuela halkynyň eline bermedilermi kadip düşünen sebäp eger berläjegem bolsa onu o taýda ýene bir kinesel ýetişmeli. Şol
halkara kabul edilen yani kanunlar vardı. Biznes oyunçamy alıp gatnaşmak, ykdysady gatnaşyklaryň, siyasy gatnaşyklaryň, harby gatnaşyklaryň şolaryň hemmesi iki tarap bilen dogry üpçün edilýänse, onda diýmek o taýda Amerikalar öz daşary gözükçülüğini saklap garar diýip pikir edýär. Ýöne Gruziýada gynansalam, şo Mikhail Saakashviliň döwrüne şu zatlar ol etdi ýola goýdy. Ýöne ol çykyp Ukraina gitdi bol, kömek etmäge o taýdan rewolýusiýasyny Putin haydan ine öz adamlaryny ya Orsetde ýaşap beren biznesmenler bar, Gruziýa milletini şolar getirip Tbilis'e goýdy. Ne hazır? Gruziýa lükgölügüne Putinin gözükçülüğünü aslında. Başa da näme boldy? Ya bolup bilmedi, ya bolmalydy. 2002 ýyly bağışlan men biraz şu bokurdum galyp dursa howamyz bir hepden dowamyny -30 şondan ýokary bolup durdy. Taşar çykyp demarsaň hem bokurdum galýa. Şoň üçin biraz sesimi ütgeşikräk bağışlarsyň ýurtdaşlar. Heredin 2002 ýyly Moskwada bolan duşumyzda birleşen Türkmen oppozisiýasynyň duşugyna Abdukuliv şu bizim birleşen Türkmen oppozisiýamyzyň ýol başçysy bir teklip bilen çykyş etdi. O teklip dogrusyny aýtsak hiç ýerde hiç kimi aýdylan agam, aýanam edilen agam, bilinen agam. Şol sany menen bilemem, şo ýygyna gelenimizden şu taýda çykyş edenden bilip galdy. Sonra ol aýtdy, ine ýurdun içinde ýagdaý şeýle, kadrlar ýok diýen ýaly, korrupsiýa güýçlenip barýar, bize diýdi, ýurdu dolandyrmak üçin daşky dolandyrşa geçelin, goý hany Ýewropam, Amerikamy gelsin, özler dolanırsın, ýöne türkmenlerden adam goýsun, ýöne üstüne gözükçülük şolar etsin diýen. Ine şo wagtda seredemizde, şu taýda oturan ýerimizde dally muny aralykdan maslahat etdik. Bir tarapdan gaty gowy. Näme üçin? Eger şol Ýewropa döwletleriniň gelip şo döwri Ýewrosaýyz gelip ýa-da ine bir Amerika gelip şo taýda daşky dolanyrş girirse, ýöne türkmenleriň öz kadrlary içinde bolsa, ta ýurt dogry demokratik düzgün tertibe gelýänçe şu zatlary bir möhletme, iki möhletme, 10 ýyllyk, 15 ýyllyk ýola goýulan bolsa, ondan halkymyzyň ilim, bilim derejesi görwak nireleri ýetjekdi. Bu tarapdan durmuş şerti, ýaşaýyş şerti, aýlyk güllügi, elbette şol döwür niýazyň kıya, şu döwür Urwan Gulýaň oglun käl bolmaja görnüp dur. Şu noktaý nazardan bir kabul ederlik gemi teklipdi Abdukuliw'ň eden. Ýöne şol öz ýurdumyzyň içinde, öz elimiz bilen öz ýurdumuzy dolandyrmagy güýç ýok diýip çykyş edildi şu taýda. O ne derecede bardy, ne derecede ýokdy, onu şu taýda monitoring diýilýär da gidip ýerine içinde barlap bilmäge guramalar gerekdi. Olam ýok. Ýöne şol bir adamyň aýdan sözü bilen o daşynyň getirip hökümet goýmagy, onsoň öz halkyna o taýda bir ýagşylyk arzu etmedik ýalyk bolýardy. Ýöne şuun kuun bolup duran zady görsek, onda diýmek şo howpun ýa belan haýsysy gowy diýsen şol gowşora tutulýardy. Ine bir şo taýda ine şu mesele garadyk, şunun aralyp soňra maslahatlaşar diýip goýduk. Beýlek toparlar barda şol döwür. Barys Şyhmuradowyň topar bar 2002 ýylyň görülýän ýurtdaşlar. Onsoň şo taýdan ýa şol döwürden soň onun şo ýylyň noýabr aýynyň 25-sine şol Türkmenistan aýdarlyk etjek boldular ýa etjekdiler, näme ediler, o niýat atyljak boldy, tutuljak boldy diýen göründen soň Barys Şyhmuradowyň degişli toparyň hemme adamdan ýygynaly, kimse içinde, kimse daşyny
näçe adam ýitirmedildi, yüzlerçe adam suud edildi. Ene şondan sonra 2002-nji ýyl, bunu 26-njy ýyl, 24 ýyl wagt geçdi. Şu gurrum şondan soň ýeke ýerde de galdyrylmady. Soň wagtyň geçmegi bilen adam pikirlenýär, oýlanýar. Näme üçin edilmedi? Şu gowy ideýa daşyndan seredende, näme üçin ýok? Goý gelsin dolandyrsalar, biz öz türkmenlerimiz bolup ýetişýänçe kadr bolup, täze demokratik prinsipli ýigitler, gyýlar häkimet başyna gelýänçe, bäşon ýyl ol daşyndan gözegçi bolup ýaşar edip, ýa-da aýlyk güllüň bir adam şekilli Ýewropada aklar ýal edip, alma mümkinçilik görýän institutlar ýa adamlar dursa, näme üçin ýok? Ýöne seredin 2002-nji ýylyň noýabrynda Şeyh Muratyň topar tutuldy, 2003-nji ýyly suud edildi. Ýöne Birleşen Türkmen Oppozisiýasy ta 2007-nji ýylyň aprel aýyna şeli bardy. Şol aprelde Abduhul öldü, ondan soň o romanım, özleri ýynap, özleri ýatyrypdyrlar, özleri men çykarypdyrlar, rahmet edipdirler. Ol tarih, onuň soňra galrarsam, görersem sebäbini çykaryp berer. Ýöne şol 2002-nji ýylyň noýabrynda 2007-nji ýylyň aprel aýyna çeli 5 ay bolýardy, 4 ýarym ýyl bolýar. Şu 4 ýarym ýylda näme üçin şu mesele ýene de bir gede gaýtalanmady, ýa soňra çeli işlenilmedi, ýa düzülmedi diýler. Sonra men özüme berip geldim de, soňra şu bu zatlar bolup geçenden soň. Soňra şu taýda başga zat ýüze çykdy. Näme üçin şonu galdyrylmanly? Men ine içki pikirim şeýler hep ýurtdaşlar. Hemme kişi öz bilen aýdyp geçmeli. Soňra bu zatlar taryha galjak ýa-da taryhda ýazyljak. Men pikir edýär. Şunu Moskwada ýa 2002-nji ýyl Paris Şeyh Murat öz topar bilen gece güni çykyş edip otyr, Ýewropany aýlanyp otyr, Amerikaga gidip otyr, Orsiýada gelip otyr, o taýda aklar bilen duşýar, bu taýda aklar bilen hay allymda hay berdim, endi berdi. Biz bilen ýagny Birleşen Türkmen Oppozisiýasy bilen bulan gatnaşygy ýok, onu aýtmak gerek. Berdi, bäsleşik diýsek, onu ýalňyş bar. Berdi bassaşlyk. Şol kursyny kim almaly? Niýasyn kursyny. Başga kursy bardy, ýa wezipe bardy, gurrunam ýok. Onuň men pikir edýän şol 2002-nji ýylda şu eger men almaýan bolsam saňa da bolmasyn diýip gel onu şol daşar dolanly şu giýirden edilen teklip mi kadip menne şo pikire geldim. Başgaça düşünükli men üçin bilýänme bolsa düşünürdüm. Näme üçin 2002-nji ýylda şu teklip edildi. Soňra şu teklip ortadan gitdi sebäp ýeme Paris Şeyh Muratyň topar tutulandan soňra. Eger şol daşky dolanyrsa beriljek bolsa, biz bermeligi. Ya şonu dowam etdirmelik. Ýene de 5 ýyllar Birleşen Türkmen Oppozisiýasy o taýda, bu taýda islenip döwletde duşuklar geçirdi halkary derejesinde. Ýöne şu gurrun soňra ýeke ýerde de çykmady. Sebäp diýmek Abduhul'in konkurendi ýa garşydaşy türmede ýok edildi ýa beýlekler anna diýmek näme gerek? Daşky dolanır. Eger ona garşy durjak adam bolmasa diýilen ýaly ine şo pikir men ine kellemde şuna çeli dur. Diýmek biz o taýda bäsleşlik bilen näle bassaşlyk bilen hereket eden adam bolýar. İki tarapy. Ýöne soňky şu 6 ýyl ekrana çykyp 19-njy ýylyň meraýdyk gelýär. Hana döwlet, hana ýurt, hana halk. Ýurda baraly lüstrasiýany geçirýär. KGB hem arhivlerini açýar. Ondan soň döwletimiz ýa prezident strukturasyny ýa dolanýarsyn saklap galýarmy? Ya da biz parlament respublikaya parlament dolanışına geçýärmi? Parlamente geçilecek saýlawlar bilen den hatarda halka ýüz tutýar referendum bilen ine bültenin gapdalyny adam saýlanýan bülten gapdalyny ýene-de bir bülten
Haýsy dolanursun tarapdar, prezident dolanursun ya parlament dolanursun. Halk öz jogap berer. Ondan haýsyna halk köpçülik ses berýän bolsa, şol sistemany biz tutaydy. Ya könen saklap galmaly bir üýt götüp içindäki maddalaryny ya da täzeden parlament dolanursun girilmeli bor. Men hiç açam öz pikirimi ya öz matlabymy teklibim giýden adam däl. Men ikelim bilen parlament dolanursynyň ya respublikan tarapdan. Onu 90-njy ýylyň mär aýdyp gelýär. Ýöne şuny o Qurban Gulluň oğluna ýerýär, ýerine men oturdum. O galanda adam men aýlyňyzy gullüňize serederniň ýalyna o köçe gurrun edip beren adamlar bar. Ine olan komşol ine daşky dolanursa bar ýa. Ýöne daşky dolanýar diýmek bilen düzgünni men daşyndan gelen siz içinden meni gorlandym, men şol prezident kürsüne oturdum. Galyny alman asmana taşly ýere düşense ýa pelekdi. Ol oyun bolmadymy? Şoň üçin ine şuun kugun ana şu ýagda emele gelipdir. Iranyň halky ana köçede oňa owadyň uçsuny ýa ýalyny hökmen Türkmenistana geler. Gitjek ýeri ýok. Sebäp o taýda biziň ilerki türkmen dogurlarymyz ýaşap otyra türkmen sahrada. Olar öz durmuşyny düzeldir hem biziňkä geler. Sebäp bärde bilen ata-baba topragy ölüleri ýatyr hany. Balkanyna. Mazarsyz. Emma eýesiz mazarlar bar o taýda 100 ýyl, 150 ýyl mundan ozal ýa orsalarynda mezur taşlanyp gidilen. Onun için olan hakkı var mı ya yok mu diýilen sorak var. Yani o var nakı Türkmenleme. Olan ama ata vatanı. Şoň üçin gaty köp soraklaryň öňünde biz dur we şoňa jogap tapmaly bar. Ýurtdaşlar ýeňili işler halkara siýasaty diýmegin. Şoň üçin o haýsy edip şu barada bir aýdyp ýa tanıştyryp berseň näme bolup geçýär. Bolup geçýän ýagdaýlar şol. Han göreli Donald Trump o Maduro näme diýär, ol Maduro nämeleri boyun alýar, haýsy gönän, haýsy jezan çekjek. Onuň soň göreli daşky dolanyrsyna hir bolýar. Ýöne o halkara kabul edilen 46-njy ýylyň mär kabul edilen ähli halkara kada kanunlar şumar bozulyp dur. Onu aýtmak gerek. Galan zady bu wagt görkezler bolýar 40 minutdan geçipdir. Näme soragyňyz bar bolsa, pikiriniz bar bolsa, oturuň oýlanyň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Sag bolun, saglyklykda görüşelim.